Başlap durar. Bagyşlaň, hormatly tomaşaçylar, esasy kommentatorymyz gijä galýanlygy sebäpli ýanymyza şumat operatorymyzy aldym. Hawa, şu gün Ispaniýada gaty. Bagyşlaň futbol janköýerleri. Bilşiňiz ýaly şu gün Real Madrid we Barselona ýygyndylary arasynda El Klasiko duşuşygy geçmekçi. Hawa, hawa, Ispaniýada şumat Täze ýyl bir tarapda, El Klasiko bir tarapda, halk näme etjegini bilenok. Görşüňiz ýaly Nou Kampo stadiony çogýar. A millet üýşüpdir diýseň bärik. Indi bolsa adamlar oýnuň başlamagyna az wagt galdy. Iki minutlyk reklama gidýär. Biz Türk Howa Ýollary, Biz Türk Howa Ýollary, Biz hemişe siz bilen, Biz Türk Howa Ýollary. We başlady. Özil pökgini alýar. Özil Ronalda geçirýär. Ronaldo aldamakçy, Ronaldo fint görkezýär. Ronaldo içine depýär. Goý, Pikeň aýagy Waldeziň kellesine degdi öýdýän. Uff, sen körmi? Izwini da brat. Ýagşy, ýagşy. Bolýa, hemme zat normalny, hemme zat normalny. Ýa aýtdym-a men saňa, hemme zat normalny. Hüşüş, hüşüş. Waldez jorany çekýär. Indi bolsa Barselona ýygyndysy meýdançaň gyrasyndan urýar. Bu urgyny ýerine ýetirýän Hawi. Hawi urýar we top pökgi Puýola düşýär. Puýol Messä geçirýär. Messi depdi, gol! Ýok, sütüne degip yzyna gaýdýar pökgi. Örän howply ýagdaý. Sypdyrylan pursat täzeden görýäs. Kasillas howada parlaýar. Indi bolsa Indi bolsa Real Madrid topary hüjüme geçýär. Ronaldo uzyn pas, Ronaldo! Ronaldo, Ronaldo örän şustr hereket edýär. Ronaldo öz fintlerini Puýolyň üstüne ýagdyrýar. Ronaldo aldaýar. Ýo, ýo, Ronaldo pas geçirýär. We pökgini Di Mariýa alýar. Di Mariýa depmekçi, ýok. Di Mariýa çaýşyk pas berýär. Di Mariýa ýene topulýar, ýok. Mir dörtli Di Mariýa ýalňyşýar. Nätdi ýa? Top görmedik öýdýän. Indi bolsa Barsenolo, Barsenolo pa. Iniesta pökgini aldy. Iniesta näme etjegini bilenok. Iniesta aradan pas berýär we Hawi paraşýut bilen. Gol! Gol! Barsenolo! Barsenolo bir nol! Begenjiniň çägi ýok. Hudaýa şükür, Hudaýa şükür, Hudaýa şükür. E Ýagmyr onunjy münde wara. E çyndanam. Barselonanyň gahrymany Hawi. Duet Iniesta Hawi elhenç gol. Real Madrid topary hasaby deňlemäne tiňjenýär. Sag tarapdan Ronaldo, ýyldyz Ronaldo ortada Mesudy görer. Mesut. Mesut pökgini alýar Di Mariýa geçirýär. Di Mariýa öwrülýär we depýär. Waldes! Malades! Eý zor depdi. Sanar ýaly näler bar-a bulara. Çünki oý. Taýyn boluňyzlar, taýyn boluňyzlar. Bol bol. Heý, tutsana ony, tutsana! Özil, Özil jerime urgyny urjak. Ewa, Özil nirä gitdi? Makloşka netmeli. Hä, meýdançaň gyrasyndan Mesut Özil oýun pökgini oýna girizmekçi. Indi ol oý pökgini depýär we. Dereksiz, top ýene Barselonada. Barselona, Pedro, Pedro. Pedro Hawä geçirýär. Hawi daşyna seredýär, Hawi çep boşluga geçirýär, o taýda Willa bar. Willa topy garşylaýar we çep tarapdan girýär. Çep tarap Willa Willa alaýar. Willa depýär. Pedro! Gol! Gol! Pepe aňkarmada. Nädiňä maňa diýýäňaý? Mal! Geç şeýle! Real Madridiň tehnik direktory gaharlanýar. Tagan, çyk polodan, gämili! Ilkinji goluň gaýtalamasyny görýäris. Pedro. Real Madrid topary oýna dowam edýär. Alwes Benzemany ýere ýykýar we sudýa jürlewügini çalýar. Nibini Benzema turýar. Ýo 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 ýo. Hadi janym, ýok bir şey. Aýow, hojum! Wapşe-laý. Ýok bir şey, ýok bir şey. Näme ýok bir şeyiň näme o Dokunma bana, Ýok bir dokunma şeyiň bana. näme diýýän o. Dokunma bana diýorum. Serediň o sen wapşe gyzyl bermeli o Hayır, saňa. hayır, tertemiz oýun, tertemiz. Men oýun çekýänle. Dewam oglanlar. Oýun dowam edýär. Durany bir zat bolýa öýdýän. Boý bolýa, boý. Sen meni nä trener bir sarýaňa. Hop, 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 çekil bakayım. Pepe turbasyny ýakyp ylgap gelýär. Ö, Ronaldo gelişýämi ha? Rебята, не надо, Süşeni, да? süşeni, agzyňy ýyrtýan men seni. Saçyňy silen, agzyňy ýyrtýan. Rебята, ну пожалуйста, да. Ýo, Ronaldo düşünýäňmi sen gelişýämi saňa bolup durşuň ha? Boýuň näme? Ýolumdan aýrylyňsana. Özüne oýun ýetýänler aýaga galdy. Ganyň ysy gelýär. Maňlaýyndan gapy açar diýme. Çere ursun diý. Eee muňa muňa bolup ýörse bolan agaý muňa seret. My name is Cristiano Ronaldo and I use clear for men. Only clear for men man. Sana sary, sana da sary. Terbiyesizler. Ay bolýar zyýany ýok-laý, birçe saryň zyýany ýok. Hiç zyýany ýok bir saryň. Aha Allaha şükür köşeşdiler. Gowy Ne bolýa şular. yapayım ben abi, ne Alyp yapayım? bereni şeýdip alyp beribilýä-de. Ya adamın boyu uzun, akıl kısa. Ne yapayım ben abicim? Aý ýuwaýmalymy porze aý. Su ismin ne senin? E men näme etdim kämaý? Niye sen agzyňy ýyrtýan-a, saçyňy sygyrýan-a sen gözüme seret, samsyk! Eke gyzma sen, eke ikkimizem uly söz ýom. Gyzma sen eke. Oýun barha gyzýar. Jerime urgy. Lan oğlum, haýatyňyzda ilk gezmi futbol oýnuýorsuňyz? Kural mural bilmiýormusyz? Puyol, çekil Puyol, çekil! Kristiano Ronaldo öz firmini ştrafnoý udarlaryny ýerine ýetirmekçi. Onuň durşundan hem bellidir. Kristiano Ronaldo bat almaga başlaýar. Kristiano Ronaldo ylgaýar, depýär, daşyna gidýär. Şeýlelik bilen birinji taým tamam bolýar. Hormatly futbol janköýerleri, bilşiňiz ýaly, ikinji El Klasiko duşuşygynyň ikinji taýmyň başlamyna örän az wagt galdy. Elbetde birinji taým örän gyzykly we örän çekeleşikli geçdi. Birinji taýmda golam gördük, urşam gördük. Indi bolsa futbol meýdançamyzy oýunçylarymyz doldurmaga başlady. Başlady. Barselona hüjümlerine başlaýar. Top pökgi Pedro gelýär. Pedro. Pedro Messi berýär. Messi öwrülýär. Messi. Messi aradan Willa pas berýär. Willa öwrülýär. Depýär. Gol! Gol! Bilen topy derwezä iberýär. Ynanmaýanlar üçin täzeden görkezýär. Pökgi torda. Goý, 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 oýna real etmediň. Gaýtdym eý men eý. Şeýlelikde ýene Barselonada top. Barselona hüjüme doýmaýar. Barselona, Messi ýene pökgeni aldy, Messi, Messi, Messi ikisini alýar, Messi, gaty üýtgeşik pas berýär Messi, adin-adine Willa geldi, iki ädimde bir gol salýarlar, gol! Ýene bir gol, ýene bir gol! Çözýäs eý! Çözýäs! Eý oýnar ýaly etmediňiz eý bara! Gabyr bolduňyzlar! Barselona şadyýan. Gaýtalamasy. Ilkinji goluň gaýtalamasy. Bäşinji gol atjak barmy oglanlar? Messi, Messi meýdançaň orta arasynda jerime gazanýar. Indi o jerimäni Willa urýar. Willa! Bu gaty hor gördi öýdýän men-ä. Görşüňiz ýaly pökgi derwezaň az-kem daşyndan geçip gidýär. Bu bolsa Barselonanyň örän sazlaşykly paslaşygyny görýäris. Barselona şou görkezýär. Barselonanyň içi gysýar. Barselona Real Madridi ejiz görýär. Iniesta kime geçirýär? Willa, Willa çepden goýalaşýar. Aradan geçen top. Muňa möwrinäň gülküsi tutýar. Real Madrid ataka başlajak bolýar. Ýöne Messi ýene aýaklaryndan alyp gaçýar. Messi, Messi pökgini orta geçirýär. Pökgi Boýene gelýär. Boýen, Boýen örän batly urýar. Eý, ö, Kasillas saklady. Ö. Gaty urdy bar-a, oňa durýar eken. Ýene bir gezek görkezýär, örän gowy uruşdy. Barselona hüjümlerine doýmaýar. Pökgi Boýene gelýär. Boýen, Boýen örän çalasyn hereket edýär. Garşysynda Pepe bar. Boýun, boýun allaýar, boýun orta depýär we Jeffri! Ýeňýes-e, ýeňýes! Ýeňiş biziňki! Bä, indi näme bolýarka bärde? Eý, näme bolýar, eý, näme bolýar? Nou Kamp ýene-de aýaga galýar. Ýene uruş, ýene dawa. Emin gyzyl kartoçka görkezýär. Messiň damarlary çişýär. Gutarmazmyka bakamrak şul oýun. Ya abiler ne yapıyorsunuz bak son saniyeler maç bitmek üzere hadi hadi. Hä çyndanam Serhio Messiň aýagyndan depipdir. Hytyşk. Eý ýüzüň pozarny. E baraý gümüň çek nere bärde ýok bolaý Ya хотел извиниться просто. Gabyr bol ýa gabyr bol gabyr bol. Haý gury 95 million. Şeýlelik bilen duşuşyk tamam bolýar. Biz bilen bolanyňyz üçin sag boluň.